Desler Resulullah aleyhisselam peygamberlik berilen wagtynda tanla 1-2-3 nefer bolup ýören wagtynda keden bir 20 kilometr fasilada bir bazar bolýarmyşdyk. Mevsimi hajdan önce Rabide diýen ýurtdan Tariq ibn Abdullah diýen adam şol suqizil mejazi men geldim diye. Bir ýüzünden dogurluk ýagyp duran oglan. Peýgamber ya eyyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Ayaklarından kan akyp barýa. İzdanna bir şon bellep ya eyyuhan nas la tusaddiqu. Ey adamlar mıň aýtýan zadyny da inanmaň. Bu bir ýalançy diýakydany bir bili bilen daş bilen urup barýar şowdakini. Ola udakida barýan ýerinde ey adamlar la ilaha illallah diýin göneniň diýip barýar. Men soradym. Udaka gyýgyryp barýan kim? Ardyndaky urup barýan kim? Ola adamlar aýtdy. Udaka ol ýaş oglan. Ol ýüzi gözünden dogurluk ýagyp barýan oglan. O la ilaha illallah aydın gönenirsiniz deyip baryan oğlan Abdullah'ın yetim oğlu Muhammed dediler. Abdullah'ın yetim kalan oğlu Muhammed izinden ardından daş bilen bellep mübarek ayaklarını kan edip baryanne öz ağası Ebu Leheb deyip ayttılar. Hurma önderip hoşk ağaçtan el bilen ayı yardı arıştan Resulullah ol Qurayş'ten ne cefalar çekip geçti diye maktum oluşan. Ne kadar kıyınçılık çekiptir Peygamberin aleyhissalatu vesselam. Nämeden sirim şulan hemmeti? Nämeden sirim? Özü bir magame yeteynip mi Resulullah aleyhissalam? Hemen Peygamber olup dünyanın alamdan sonra yumşak düşöklerde yeteynip mi? Hemen halan zatlam iyeynip mi? Katı düşökte kuluşun üstünde hasir, Türkmen kuluş diye. Kuluşun üstünde Resulullah aleyhisselam yatyanmıştık. Mübarek innamınna könev yuqub olan vaxtında mübarek innamınna kuluşun hasirin cayları galyamıştık. Hazreti Ebu Bekir Siddik ağlaptır. Ya Resulullah biz bir yağdayı seninle göremizde cıdamıdak. Ya Resulullah bir yımşaçk yerde yattana. Bizimki ahirettir ey Ebu Bekir Siddik. Ya Resulullah aleyhisselam qavzatlar imeden sirimsin etti mi ki? Näçe giyjeli iyiz bolýatdy Resulullah aleyhisselamın mübarek eseretinde imani zat tapylmaýarmyşdy giyjelerde. Mana Hazreti Mevlana nagat awadan aýtýar. Men nemi kerdem qaza az bahri an ta zafer yabam furu girem jahan. Men dünýäni almadan sirim. Men dünýäge sultanlyk edeýin ýakadan jeň edemek. Kin jahan jifesto mordaru rahis berçinin mordar çon başam haris. Bir dünya bir maslık jayi, bir dünya bir hafa jayi. Men bu hafa jayi näme dip haris bolayın ya Resulullah aleyhisselam. Men hem İranem şomara hem çömmez az der uftaden der ateş badu des. Mine siz kavyan şu dünyadan ayırıp siz arası yeri kesircek bolyan la ilahe illallah aydın gönünün diyen ikil bilen özünüz odu oklamaň diýakdan men şunu etýän. Hey Ebu Leheb'in elinden daş bilen vurulup mübarek ayakları qanak gelye senemenden sirim. La ilahe illallah aydın gönünün deyip bizden sirim Resulullah aleyhisselam. Şu cefalara kal.